Sen bärden adam äkiderin, ýol açylsyn, samolyt. Ýalan sözleme. Şu wagta çenli eden poguň ýok, indem edibilmeýäň. Ýalan sözleýäň biderek. Biderek aýyply partiýada-da bar ýoguny bir awtobusy. Eý, sen kim? Sen näçe adam? Sen halk bilen etjek dälmi şu? Ýa gizlin gidip amerikanlary getirjekmi, ýa talybanlary getirjekmi? Näme etjek? Ýamandan prowokator eýle beýle diýjek bolma. Seň oglanlaň, seň iminli seň oglanlaň. Siziň içiňize şu wagtlam kembele girdiler. Biziň öňümizde bähbit, biziň öňümizde böwet bolar ýaly. Şola iminli aňyrda prowokasiýa etdiler. Biziň oglanlarymyzy gorkuzjak boldular. Eý akmak nadan, şola şu wagtlam sizi barmagyň üstünde oýnaýarlar kembeşnikler. Sen gelip tokaýyň içinde miting et diýjek bolýaňmy? Bar sen el özüň. Bar şo taýda oturda syç onda. Kim oýnajak bolýar? Näme öňdäki gulak asyp oturan adamlar akmakdyr diýip etýär. Eý ýaş oglanlar, şuň sözlerine ynanmaň, ýalan sözleýär. Sizi başga ýaňa ugradyp otyr.